Aşgabatyň telekeçilerine öz ofislerini paýtagtyň çetine göçürmek tapşyryldy. Azatlyk radiosyna ma'lum boluşyna görä häkimetleriň bu karary telekeçilere 15-nji maýda gyssagly görnüşde giýje yglan edilipdir. 15-nji maýa geçen giýje tenagatçylar we telekeçiler bileleşiginde biznesmenleri ýygnap, olara şäheriň daşyna tenagat zonasy diýilýän ýere göçmegiň we öz edara jaýlaryny şol ýere göçürmegiň zerurlygyny yglan etdiler diýip Azatlygyň habarçysy 20-nji maýda habar berdi. Häzirki wagtda Bedew massiviniň golaýynda edara binalarynyň we sowda ýerleriniň ençemesi guruldy we gurulýar. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylarynyň söýlerine görä 15-nji maýda geçirilen ýygnakda işewerlere hut şol ýere göçmek teklip edilipdir. Göçmek üçin göz öňünde tutulýan wagt möhleti anyklaşdyrylmandyr. Wagt möhletini takyk etmediler, emma ýygnagyň giýje geçirilişine görä gyssagly bolmaly diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Azatlyk radiosy tenagatçylar we telekeçiler bileleşiginiň özünden resmi kommentariýa alyp bilmedi. Häkimetleriň telekeçileriň edara jaýlaryny paýtagtyň merkezinden çetine göçürmek kararynyň sebäpleri hem belli däl. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň söýlerine görä, häzirki wagtda Aşgabatda ofisler üçin niýetlenen binalaryň ençemesi gurulypdyr we ýene gurulýar. Şäherde ondan da başga ofis binalary köp. Her bir elitni diýilýän ýaşaýyş jaýynda da ofis jaýlary bar, emma olar boş durýar. Şonça telekeçi ýok. Öňkü Google köçesinde ähli investorlary özleri üçin ofis gurmaga mejbur etdiler. Şol ýerde Hytaýly CNPC, Orsetli Kamaz şeýlede Itera, NX we beýlekleriň ofisleri bar diýip Azatlygyň ýene bir habarçysy aýdýar. Azatlygyň Aşgabatly telekeçileriň arasyndaky ýene bir çeşmesiniň söýlerine görä, häzirki pursatda ofisini şäheriň çetine göçürmek talaby Hytaý we Türk kompaniýalaryna we käbir ýerli şirketlere degişli bolmandyr. Azatlygyň habarçylarynyň bellemegine görä, Aşgabatyň Bedew massiviniň aňyrsynda ýerleşýän Senagat zonasy adlandyrylýan ýerde ofis binalarynyň uly toplumy gurulýar. Bir meňdeş binalardan biznes merkezinden ibarat tutuş bir şäherjege ähli firmalaryň ofisleri jemlener. Ol şäheriň çetinde Bedew massiviniň aňyrsynda ýerleşýän jaýlaryň ençemesi ente gurulyp gutarylmadyk. Emma ençemesi kirä alyjylary kabul etmäge ýem taýýar diýip Azatlygyň habarçylarynyň biri aýdýar. Onuň söýlerine görä edara jaýyny täzelemek, şäheriň daşyna göçmek telekeçileriň ençemesiniň göbünden turmandyr. Adamlar özleriniň ozalky ofislerinde remont edipdi. Üstesine şäheriň özünde galmak has amatly diýip habarçymyz belliýär we paýtagtyň çetindäki jaýlaryň kirä çykdyjylarynyň hem has ýokary bolmagyna garaşylýanlygyny belliýär. Käbir tasdiklanmadyk maglumatlara görä, Aşgabatyň çetinde gurulýan ofis binalary ýurdun ýol başçylaryna ýakyn şahslara degişli.